Salam elek mehriban aydım sadmıştoklarım, armağın doğunçuklarım, təzil bısoğuda dur, tüveleme, hemmeğiniz başa gaysanız. Armağın deysemem yanlışmayan, men ne maydasım geliye, men bir muştoklamın biri yazıptı mağa kunçu doğun, sizi ecem şeyle qoğur ya dey, o kunçu canı bir toyumla getirip bilsem, toyumna aydım ayttır bilsem deyip, arzu etiyadi, bir görmeyen arzu etiyadi, armallı gitti deyip, merhum olupdur. Şu SMS okap katı yüreğim gıyıllay doğulur, şeyle yüreğim gıyıllay. Soňondan wagt geçti, men başa gaýrak boldum. Yine yazıpdır doğanjugum salam. Täzilim gutlapdyr. Şoň ýazanda ýadyma düşüpdi. Ondan diýdim, wagt diýdim. Şu eneň hormatyna men hukmany pursatda wagt taparyn. Men şu eneň ýaşan öýüne baryp aýat bir okaryn. O ruhy şat bolar ýalydydım. Görýäňizmi dogançyklarym 5 günlük ýalançyda hiç bir adamyň göwnüne deger ýaly dünýe däl. Birek görüp ýaşaly, o birek hormatlap ýaşaly. Elbetde men baranymda ol direlibem gelmez ýöne öle aýan niýe, dira guman niýe ruhy bir şat bolsun şo mehriban enemiziň arzu edip ölüp gidipdir. Mehriban dogançyklarym, men kim gelip salam dip ýazýar, men kabul edýän, aleyküm esselam diýen. Mehriban aýdym sadymyşdoklarym, ýanky aýtşym ýaly ine geldim. Merhum enemiziň suratyny gördüm. Şeýle owadan ejekeni ruh şat bolsun. Şu ene berilmedik ýaş 3 tany gyzy bir ogly bar ekeni. Şolara berilsin. Salam elek mehriban aýdym sadymyşdoklarym, janyňyz sagmy. Sagamanja oturmasaňyz ene biz nesip edenden Qaqaýa geldik. Qaqada Şöhratjan näme restoran, Çınar restoran bar ekeni. Tügeleme aşyndan owadan entek giremiz ok. Sazanlar, sazı gurallaryň zadyny guruluşdurýan çamaşyny tüýürs. Toylar gutly bolsun, toylardan hem gyzykly pursatlar, hukmany pursatda goýaryn mehribanlar. Esas sagman geldik. Ben aýdym sadymyşdoklarym, ýöne men elbetde kim bilen bugün hem sadandan bilen hem şagirdim bilen Şöhrat Hallyýew bilen. Şöhratjan ýeňiljek toýlaryň biri bolsunna. Hawa, nädir Qaqaýdakym toý mekany nädir? Görkezjek size tügelemi beýik salnypdyr. Owadan da şundan awadan. İçine de girip baka berersiz. Ene Qaqaýda Çınar restorany. Adamlar inni gelýär toýa üýüşip. Salam elek mehriban aýdym sadymyşdoklarym, doganjyklarym. Maňa ýürek basyp oturan her bir videoma ýürek basyp ýürekden diňläp oturan mehriban doganjyklarym, muşdoklarym, janyňyz sagmy. Sagamanja işläp ýörmeseňiz, men näme görüň beresim geldi. TikTok'ta görüp oturýaryn, öňümden Kadir Mataçy diýip bir sayt çykdy. Ondan gördüm olu ýalyk reklam etdi. Menim aşagyna nomerjigi bar. Aýladym, salamlaşdym, erkek doganymyz eken. Şu ýalyklarymyzy haladym diýdim olu. Gunça doganjygym sizmi diýip meni sisimden tanady. Men her bir videolarym görüp oturan eken, ýürek goýup oturan ekeni уже ýasny düşündim men. Sisimden tanady, ondan diýdi gunça doganjygym diýdi. Eger mümkin bolsa, belki biziň magazynymyza gelersiňiz, agşam 20:00 çenli işleýäs. Siz gelseňiz biz özümizi bagtly hasap ederdik. Bir kofe içerdiňiz, magazynymyzy görerdiňiz. İslen zadyňam alyp gidiber doganjygym diýdi. Şuurun bolanlar şu gün 3-nji gün ýalňyşmasam, men bir hili aljyradym. Bordogancığım, Taňry ýalkasyn ömrüň bolsun diýip
koydum. 2 günläbim utanyp oturdum. Gitsem mikem, gitmesem mikem diýip. Ondan şu günem pikirlendim-de, eger men gitmesem meni ulumsuz hasap edäýmeseler, bey, bular gaty ulumsuz ýanan eken o diýdirmejek bolup, şu gün gitmek niýetine mindim. Kadir Doganjygymyň magazinine baryp, bir diýdarlaşyp geljek. Gitmesem hem ulumsuz eken diýen pikir hiç bir muşdagymda goýasym gelenok, döredesim gelenok. Näme diýe çağırılan yere erinme, çağırılmadyk yerde görünme diýe türkmenlemiz. Doganjygym hormat edip çağırdy, şoňka ýürüýte gidip gelmekçi mehribanlar. Ondan men ýene bir zat ýatladasym gelýär, ondan munna ýazylýan kommentariýalarda maňa ugry diýerler, size şey diýip ýazypdyrlar diýip. Hiç dogançyklarym hiç. Jallar sag bolsun, çünki türkmende bir söz bar. Pişik ete ağzı yetmeyeni porsulay diýedi. Düşünür billimmi? Ondan men ýene bir gezek aýdýan mehribanlar, men bagşy däl, aýdymçy däl, men aktrisa, men parodiska. Parodiska bolanna men hemme kişiň aýdymyny aýdy bilýän, hemme kişiň agzyna ýükeni bilýän. Ýene bir gezek ýatlatyp geçesim gelýär. Köp muşdaklarym gahary gelýär. Ýazylýan zatlary size aýdymçy däl diýipdirler, size aýdyp bilen ok diýipdirler diýip. Men üçin olar nirwinçi diýär. Qara gözlerim size döneýin nirwinçi etmäň. Çünki meni näme diýär? Her molla öz bilen nokar diýär. Alamanyň ýolum bir bolsa ırsyky aýrydyr diýär dogançyklarym. Meni 20 adam söýýän bolsa, belki ol başgalary 30-40 50 adam söýýänler. Ýöne esasy zat näme? Siz meni ýürekden dinleýäňiz, maňa ýetik şol mehribanlarym. Döneýin. Onda näme Kadir mataçylara men mehmançylyga gidip geljek okman pursatda. Biýjek, goýjak. Size döneýin. Ömrüňiz bolsun. Adatça Nurjan Nitolka Gunço diňe şol aýdym däl. Gunço diýip aýdymy gaty köp nur. Ken. Şolaň içinde Baharay gelende şonu aýtsana. Şonu aýdaly. Salam aleykum. Döneýin. Sana döneýin. Baharay gelende ýagşy ýağmur ýaganna gün nurlaryň içinde nurdan açylan gonşo gün nurlaryň içinde nurdan açylan gonşo Ayyalıdır yüzleri, gülüp durar gözleri, şirin şeker sözleri, nurun açılan munşa. Ayyalıdır yüzleri, gülüp durar gözleri, şirin şeker sözleri, nurdan açılan munşa. Ayyalıdır yüzleri, şirin şeker sözleri. Nurcan'ın kön aydımlarından yine bir yerini aydalı. Evet. Yüzleri aynadır, saçların derdi, her görünümde galyan derdi. Yüzlerim aynadır, saçlarım derdi, her görünümde galyan derdi. Sen kırmızı dağdağım, sen kırmızı dağdağım. Oy gülüm nam, Gül gülüm nam, oy gülüm nam, gül gülüm nam, oy gülüm nam, gül gülüm nam, oy gülüm nam, gül gülüm nam. oy gülüm nam, gel gülüm nam, oy gülüm nam. Gül gülüm nam. Sana. Kızım ey, sağlar, uzak yolları söküp geldim. Siz bana koşku tayarladınız mı? Vay, Ayaz baba. Ayaz baba. Hiç kokyana. Kokyan. Mina kokmuk. Ayaz baba. Gelsene.
Yolkamız koşunu. Bir koskoçuk aydayın. Padaykan bezini. Bul. Ben getirdin. He. Ola. Ayız baba de. Minun tanıdım. O bizim inekemiz var. Ana şu. Sesini ayız baba diyemeyemay. Maraleneka. Ay. Ayız baba diyemelo. Ayız baba girsene. Padarkamı reşki versene. Maralene. Oy. Ayız baba. O padarkam tizrek versene o. İçime acık gitti. Ayız baba da hıydırey. Koş kayıp ver. Ondan vereceğim padarkamı deyip. Şümen padarka gidiydik ha. Koş kıymam yardım etsin o. Ayız baba hoş geldin. Öten yılıma boş geldin. Bize padarka getirdim deyip ağlap. O çağalar bağının müdürünün alıp verdin. Ay, çağlar men tanap durda Maraleneka deyip, inni kirver men Ayaz baba etme görün canlağın. Çağlar ot. Hakik Ayaz baba bolan bolsa, 240 bilen zarardı bıçaka. İzine seyretmen kaçardı.